$175 milyon deň bolupdyr. Siz telekeşi, önümü öldürüyor. Siz telekeşi, önümü öldürüyorsunuz. Ya da hizmet veriyorsunuz. İşte üstünlük kazanmak için size neme gerek? Elbette mahabat. Ol sizin brandinizin tanınmağına kömek eder. Mahabatlar dürlü bolýar. Onun içinde en neticelisi bolsa sosyal torlarda koyulan mahabatlar. Dünyanın istenip günçeginde adamlar internetin üstü bilen sizin mahabatınızı görüp bilerler. Türkmen portalam size şeyle neticeli mahabat hizmetlerini ödürleyen. Siz bu saytın en meşhur gepleşlerini öz mahabatınızı yerleştirip bilersiniz. İsteyen suratınız, isteyen yazıyınız. Habarlaşma üçün maglumatlar, hemmeti isteyen gepleşinize koyulur. Türkmen portal, neticeli mahabat platforması. Adamda şonça köp pul bolsa, elbetde näme üçin işleýär diýen sowal ýüze çykan bolsa, köp kişi dünýäni aýlanyp, bar wagtyny keýip sapady geçirer mümkinçe. Elon Musk bolsa ýene de öňkü edýän işlerini etip başlapdyr. Ol täze kampaniýa döredipdir, millioner bolan soň Musk öz arzuwyny hasyl etmek ugruna çykypdyr. Onuň arzuwy milliarder bolmakmy? Onuň arzuwy näme? Diýen bolsaňyz şurtada jogap bereli. Musk çyndan milliarder bolup durýany onuň arzuwy başga eken. Ol kosmosa çykmagy, ony öwrenmek arzuwy tutdy. 2000-nji ýylda Elon Musk SpaceX kampaniýasynyň düýünçi tutdy. Ol munyň üçin $100 milyon